dut Camry sürýän oglanlar üçin lifehack. Şu videonu kim dut Camry sürýän bolsa şoňa uğradın. Şu wagt azadaň ýany elmen dutun gapylary açylanak ýydynan. Öň açylyp dur, mesele ýok. Ýydy açylanak. Bada kendrondan, gat kendron maşyn şoň üçin daýlanan. Inni lifehack diýenim näme? Şu nikkel ruçkan görýäňizmi? Şu Lexus ES 330'un koy. Şu wagt oglanlar duta nikkel ruçka diýerler. Şol moda şu wagt. Şu обычный prosto ruçka, şoň ýüzüne nikkel ýemle diýerler. Her kim her kile diýer. Bir giden rasgod edip. Beýdip ýörenigizden oglanlar şuňalyk angardan 330'un şuňa ruçka satylýar. Gönem oturýar, hiç il peredelkasyz. Hiç il peredelka etmek gerek ýa-da şuna? Yok, gön oturýar, marka. Gön oturýar. Gördüňizmi? Gön oturýar şol. Ondan näme diýäs? Şunadyr dakýas. Ana komplekt alyp geldim. Angardan baha da ýok, sebäbi Lexus'un şu ruçkasy gaty binamyz hiç il atkad eden ok, hiç il döwlen ok, şoň üçin angarda geçen ok şuda. Angarlar aýlanýaňyz ardanjak tap bolýar. 2 milliona maksimum gymmat tapaňyzda. Tapýaňyz, alýaňyz. Dakdyrýaňyz. Edil Lexus'un gapysy ýaly dut Camry. Dut Camry keseller şu ruçkalaryň aýlanmagy. Abunna bolsa şu mesele çözülýär. Gün oturýanlar. Sebäbi Lexus, Toyota, ikisem şol bir kompaniýa. Lexus prosto Toyota'ň gymmadyrak lüksü maşyna. Düşünüňiz, köp zapçasam şu dut Camry, 3lük dut Camry bilen 300lük Lexus'un köp zapçasy deňelýändir. Ana, olanlar lifehack, olanyň adadam şu ýerde nomerini goýjak. Nesip bolsa muňa dawatçygam goýar. Maýbak edýäs dutyny.